açanna yaş altı garlyp agasy Beghan bilen kakada işläp bugdoy ormadyk bolsa, hut şol ýerde Aýjamal atly oýun görkezilmedik bolsa, ömrüne ilkinji gezek tomaşa eden altı garlyp şonna agasyna ýüzlenip bu oýunyň okubam kadyp soramadyk bolsa, soňam şol bugdoýly meýdandan öýüne tejene däl Aşgabatda gelip Galpak Herraýefe duşmadyk bolsa, ony altı garlyp belkem döremese de döremez diýip biziň halipalarymyz belleýär. 6-12 ýaşlaryny çoponçul kärine başarmaly bolýar. Ol çöle gelip obaň şagalaňyndan, bileýinan deň duşlaryndan aýra düşýär. Ýöne oňa derep çöl durmuşy altyda çydamlyk, başarjanlyk, erjellik käfiyetlerinden başga da öz baştat tüküre urmek, syýynçylyk ýaly enliklerin terbiýelýär. Ve ammyr çölde altyň ýalňy sırdaşy gamyş tüýüp bolýar. Ol şonno öz duýgularyny beýan etmekli öwrenýär. Emma ýaş oglanyň kalbyny mewjurýan zeki bir tüýdüge sawardan agdypdy. Sebäbi o zekin juda joşgunlydy, hajylydy, egsilmezdi. Adalatsız döwrüň emri bilen öňüne böwet basylan şo teýdigidekiniň ädime ýaýlasy gelýärdi. Ýöne şo dekiniň kapysyny açmaly altyn açar, häzirlikçe wagtyň eline. 1927-nji ýyl kämillik ýaşyna kadam basan altyň durmuşyna ýatdan çykmajak waka bolýar. Batda altyň agasy Beghan aga şeýle urrunmary. O wagtlar adam işleýän zat aňdat däl. Şu hakada orokturup gamysyn diýip alty bilen ikimiz şoňa ora barmaga diýip gitdik. Bir adamyň bugdoýuny görkezýär, ora barjakmy? Howa biz ora barjak. Altı kemiz soňa orok sonuňuna durduk da erteden akşama eçerli soň Sataýda ora barýar. Akşamda da gelip çayhanada ýatýar. Çayhanada oturýar, bir ýaş ýigit gelip suwuny azam sepere goýsaňlar oyun görýär. Şey diýdi, "Wala alty maňa bir began kuş bor urusda." Began giderli. Şunu göreliydi. Adam ikimiz gittik. Bazdık kolun Aýjamal bestesi deydiler. Altaytı sol oyunu gördü de şun okubam kadi. Şun okubam dedi, men dedi şu orak kutorağıma gitsek sonra dedi. Oruğu anan görközen yerine orup kutorduk. Ondan indi tezene aytmakta, tezene aytsak terkeşik kolun altı men tezene gitsek derdi. Anam çekmesi. Men dedi şu ardyryň oku var bolsa men soňa gitsek. Sen tezene bir baraly edemem. Etmen Sataýdan ora oturup haksagymy azaplaşdyk boly. Alta Aşgabatda gitdi. Benim tezene var. Juwan kalbyna ulardy bular beslen alty öz maksadyna ýetmek üçin ýola düşýär. Ve oň uly hem çalyşarymly durmuşa tarap ädem ilkinji aýgytly ädem bolýar. Näme altygarlyk şol Aşgabatda gelip teatr studiýasyna girýär. Şol wagtlar Galpak Herraýew diýen artist bolan şuna nähiller bir tür sataşýar-da ýanky. Şondan şol altygarlyň teatr studiýasyna alyp ýanky şol okuw girýär. Ondan 1929-njy ýylda şol studiýany oturýar. Ondan ýanky okuwny dowam etmek üçin bakun teatral tehnikumuna girýär. Oň ýanyna iki bolup gidýärler, Allah'ın adaraga da bar. Ine şolum gurrun berer diýenki Bakuwda ýanky okuýşlaryny. Şol wagtlarda ikimiz hemişe bir jaýda ýaşaýardyk. Şol döwürlerde bir giçene ýatyrkam ýykylyk edip nere goýatdy. Ho, hey doktor. Men bir ýadan teýetden bar, şol sana okap berjek. Ondan ben aýtdym, "Nämäniň giýjäň üçin, nämäniň kitaby, ho, nämäniň teýetdi. Bar ýatdan agar bermesen boldy maga." Ýok, iň bowsa sen ýene turaý. Şu wagt durmadan men onda gaty erbet eder. De. O zaýdy erbetimiz men barylja kozunda turaýmaly orda.
Ondan turup malı oturup okat verdi onu. Neden oturup dinledim zaten. Bir neyse çiğ yerleri var eken. Onda ben ona hiç tat bilmedim. Ay bunun böyle yeri var ya öyle yeri var hem bilmedim. Son sebeple ondan sonundan kayıtlar yine şapiyetesinin içinde sonlar dövürlerde de işler başladı. Şol piyesi arada köp vaxtlap devam edip son bakuğu torup gelensen şol piyesanın koyar ol. Altıgarlı diyen adam köp taraflayın adam. Yine opera baletini vurum. Opera baleti açan adam deyken oluyor. Şol açılarına eğen birinci opera şahatine varıp Leyli Mecnun, Zöhrü Tahir, Avadan operaları şol Altıgarlı'nın özü koyuyor şu taydı. Kino dilimden ama ol kino deysen ol kino Berlin adam. Esas saatler aydamızda yine Dursun filmler kur. Ol şeyle bir şu tayda oynan. Dursun film alanına yankı rejisörü Ivanov Barkov diye Altıgarlı başrollu. Şol filmde hem devlet bayrağını alıyor. Mektepte okuyaka başlavatta aydım aytmağa başladım. Teatr, opera, balet işleyedim. Ben kavat horda çıkış ediyordum. Onun Moskva'da okudum. Onun Baku'da okudum. Geldim Aşava'da. Birinci bas demek yoğun ses. Onun gelemde 60. yıllarda Altıgarlıyev bilen doğuştum. Altıgarlıyev teatrda da kavat işleyedi. Ol vatlarda yolbaşçı bolup teatrda, rejissor bolup Yuli Meytus'un Maktumguli diyen operadını koydu 60. yıllarda. Menem şu tayda Maktumguli'nin kakatının keşfini yerini getirdim. Altıgarlıyev öğretiyedi bizi. Ne aylı çıkmak sahna, ne aylı durmak, ne aylı aylanmak, çıkmak. Hem de adı bize yaş oğlan kıyılara öğretiyedi. İşleyedi biz bilende, üns veriyedi bize, kendi üns veriyedi. Ben bağıtlı adam sebebi, ben olur bilen kendi işledim. Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Altıgarlıyev. Mehriban doğanlar, Aşgabatda açılan teatr studiosuna ayak basandan dünyani unutup kemilliğin yoluna qadam basan, öz tebiği zihinni hut vahmeti bilen östürüp kemilleştiren. Altıgarlıyefin aygıtladım filmi dine bir ona meşgurluk getirmen, ol şol filme gatnaşan adamlara da ol meşgurluk getiriyor. Türkmen sunatını dünya tanıdya. Baba Ananov, Artak Jalliyev, Muhammed Çerkezov, Janna Smilyanskaya, Akmurat Beşimov, Sarıgarriyev, Oğul Qurban Durduyeva, Abdullah Yaqubov, Durdu Saparov, Oğul Jahan Memikova, Hommot Müllük. Olur bu filmden soň uly meşgurluk kazanıptırlar. Bu filmin kompozitori Nur Halmamedov bolsa has hem uly
belentliklere, uly derejelere ýetdi diýsek ýalňyşmasak gerek. Delide geçen bütün dünya Hindi festivalyna ýürüýti bayraga, Kiýewde geçen kino festivalyna diploma, Orta Aziýa we Gazakystan kino görkezilişine de ul bayraga eýe bolýar. Film Magtymguly adynaky döwlet bayragyna münasip bolýar. Ayaktan kinosunu düşürünüp kellemedi. Yani o barasında ben tükremedim okudum. Yani o denizmin bir tane özbek kinosunda yem düşüptüm. Türkmen filmde de bir film kinoda düşüptüm. Yani bir gün kağıt studiya gelimde 6 milyon soruldu. Bana ne işe diyem. Ben aytdım şu Özbek'te bir kino düşüpüyor. Bakım şunu torsak dedim. Ben şu senaryen okuyup görsene. Bana ayetlerdim senaryasını. Ben okuyup gördüm. Evet, o tarafta ben kino hükümünde dereden okuyorum. Haydıroğlu bana verir ki aktör hükümünde okuyup. Haydıroğlu bana verir ki diyen fikirlerini okudum. Ben birinci gün okuyup gelimde okudum. Getirip geldim. Ne ayıl haladım? Doğrusu ben halamadım. Ben ben romanıga toğu görüyordum. Köp bir nesli okuyup. Şöyle senaryen halamadım. Yani 6 ay ben halamadım deyip kaydedilen o. Elbette senaryen. Diyen dedim şu oldu. Bunu oralardan ne oynayacak? Onun bir öğüdünün şeyler aydınına burun edinir. Şeyler yağdayı oluyordu birden. Günümür soraya. O da soramıza kadınım soraman ertiği, büyüdüğün, tonkusun geçe, ayartıyına koydu. Üçüncü dördü. Şunu sana yavaşlıklarına aydınlı. Aşağı gün benden soradı. Hayroğlu oynadın geliyor. Hayroğlu böyle bunu tuttum. Hem bol şey alayttım. Arka tüküremedim. Hafta kurulunu etmedim. Onu hatırlama o asırı şulardan biri vardı. Ya da başkalarından birini veresimden duydum. Yanına dedik, yine böyle okak var. Ondan gelemden son şekillensi sefer okak var diyenden menne bir hilek bir korku başladı. Korkum da benim şahatlıklı oldu abi. İkilensi sefer okar, ama da ünitver deyip artığa aytmadı, senaryo olmadı, bunu ünitver deyip aydan artığın kurulunda o benim fikri menne heyda var. Artığın eşeğini giydim, vakit geçti. Alın, koyu payalın, boğuz vurdu, iyi vurun, koyu payalın, alın. Vay boşun lahidi, Hayvan beni! Evet. Hani yüzünü gör kız, gel kızarlı olaymadın. Çağışı var ve kim biliyor? İnek elini şuna diyersen, bakayım ya ne edip verin atma. Ama tapları ne oldu mu da? Men yuqori hujayını üstünlükle tamamlandım soň Medeniyet Ministrligining yollamasy boýunça kinostudiyada işe başladım. Kinostudiyaga gelip men Alty Garliýewiň ýanyna girmäge biraz çekindim, ýani utandym. Men bu ady rowayaty öwrülen adamynyň ýanyna girdim. Şol pursatda ol öz oturan iş stolunyň aňyrsyndan turdy-da, elini içmegini atyp meni kinostudiýanyň dürüjülük otaglary bilen tanışdyrmak üçin kinostudiýanyň köne jaýyna eltdi. On rejissör hükmünde işleyen ilkinci filmi Ayna adlı çeper film bolupdy. Bu filmde Artykçalyk hem özüniň ilkinci keşfini yerine getiripdi. Bu wakalar 1959-njy ýylda bolup geçipdi.
Şeýlelik bilen 1973-nji ýyla çenli 6 garly film ähli filmleriň üstünde bilelikde işledik. Aýatly Ädim filmini ýatlap geçmek isleýän. Esasanam men ýatlap geçmek isleýän filmim Magtymly filmidir. Bu filmde baş keşipde Hommut Müllük çykyş edipdi. Biz filmin üstünde işlemizde Buhara, Hywa şäherlerine barypdyk. Magtymlyň okap bilim alan Şiirgazy medresesini suraty düşüripdik. 6 garly farada aýdamyzy ol sypaýy, edepli, pek insan bolupdy. Men onu Türkmen halkynyň merjen dänesi diýip aýdasym gelýär. Ol özüniň suraty düşürýän aktyorlaryna uly hormat goýýardy. Megerem şoň üçindir, ine biziň filmlerimiz şeýle şowly, şeýle mehirli çykandyr. 6 garly biziň aramyzdan gidenden soňra on Mukamyň Syry ady bilen suraty düşüren çeper filmi iň gowy rejissörlük işi hemde iň gowy erkek adamyň keşfini ýerine ýetirji diýen ugurlar boýunça kino festivalyna baş baýraklara eýe boldy. 6 garly film egini berip işleýänligim üçin men özümi ören bagatly duýýan. Снимок такой могут сказать все. Birleşler. Elbette Aýatly Ädim çeper filmindäki aýnanyň keşfini Jana Smilянska ýerine ýetirýär. Munun şu kino synatyna bir gelişip harada biziň tomoşaçylarymyzy iýleşlemediň ählisini bir gyzyklandyrýar. Bizem häzir şu ýerde şu Jana Smilянska hakynda birasida maglumat bermekçi. Mehriban dogalar, ine şu Aýatly Ädim filminden aýnanyň keşfine çykyş eden Jana Smilянska Türkmen döwlet tans soporuny tans edýän pursatyna gülleriň bir güni 6 garly onuň bir konsertde tans edýän pursatyny görmedik bolsa şol toporda belkem işler ýörerdi. Rejissörüň ýol başçylygyna Jana Smilянska Türkmen gyzynyň keşfini ustatlyk bilen ýerine ýetireligi üçin Jana Smilянska 24 ýaşynda Magtymly adyndaky döwlet bayragyna münasip bolupdyr. Aýnanyň keşfinden ruhlanan Jana Smilянska soň aktyorçylyk kärini ile almak üçin Moskwanyň Lunacharska adyndaky teatral studiýasyna okuw ýerýär. Men köçede 6 garlyň gözüni ýelipdir. Ondan bir näçe günläp astrynlyk bilen ýydyma düşüpdir. Men ähli hereketlerimi tiýindapdyr. Elbette menim şol günde köçe çykdygym özümi kimdir biriniň tiýinçi nazar bilen ýederleýändigini aňýadym. Ýöne on kimdigini öl takyklap bilenmokdym. Ine bir güni maňa Aýatly Ädim filmini syny üçin çağırjakdym aýtdylar. Soňra men işleýän ýerim bolan Türkmen döwlet halk tanty ansamblyna bir näçe adam geldi. Şolaň arasynda 6 garly bar. Впервые я увидела Алтыкарлиева. Men onu hiç wagt görmedigim bolsa. Ýöne on şodugyny bada-badan. Men ondan şu köçedäki ýederleýän hizmetini diýip soramdy. Ol howa diýip boýnuny aldy. Ine şolu biziň ilkinji ýüzbe-ýüz bolşumyz. Soňra men aýnaň roluna synaw etdiler. Elbette men bir rol ýerine ýetirişimden göňümi suw içmedikler gaty kän. Olar bir agızdan men bir rolun hüddetinden gelip bilmejegimi tekrarlaýardylar. Näme üçin men aktrisa däl, tansçymyşym. Men bir rolu oňarjakdym. Diňe ýetejädi. Bütün dürküle ananýady. Olum 6 garly.
Aktrisa Annugul Annugleva. Altı şeyle bir özünün kârini, özünün işini, özünün halkını qovveren bir adam oldu. Altı qatı kan okumanı qovveriyatı. Elmi dama görsen Maktum Muli'nin kitabını elinden ayranattı. Onun altı alan filmlerinin devrinde ödü bağırını şoňa gidip şoňa gerek şay sepleri şoňa gidip şonda nähil şu devrlerde nähil eşik geyilipdir nähili kuşak kuşalınıpdır nähil ayağa ädik geyilinipdir nähili telpek geyilipdir şonun hemmesini ödü gidip şu halkın içinde gözü bilen görmese iki çöden anırsını mähini seyredip buna ha şu devrde şunda kılandır o devrde hep bolanlardır dep şeydip şu zatlara çenni ödü seyredip ödünün alyan kinolarını şeydip işen adamın biri. Altıgarliyev öz töweregine Badar Amanow, Nadar Bekiyev, Gylyç Berdiyev, Sara Garriyev, Durdu Saparow, Savratayeva ýaly ussatlardan başga da Anastasiya Rustamova ýaly wehilli ýaşlar hem urukdyrypdyr. Altıgarliyev şeýle hem boş wagtlary şygyr ýazmak bilen meşgullanypdyr. Ol dostumy diýen goşgusyny du demek bolan dosi Vilmuhadowyň döwlet bayragyna münasip bolanlygynyň şanyna şeýle sözler ýazýar. Weli dostum ikezek laureat beýik hormat şeýle baha şeýle at kasam molly seniň sadyň halkyma salam berdi ertirme ýalkyma. Mehriban ýeşler. Türkmenistanyň halk artisti Altıgarliyev akyllar şahyrymyz Maktum Mulyny tökönüksiz ruhy älam hasaplap ony ýergensiz okap öwrenip ony ýyl gününe has geýiňden tanatmagyň arzuwyna gezipdir. Altıgarliýewiň ýasynyň aşagyna madama Maktumly Pragynyň şygyrlary kitaby bar diýip oňa juda bele dostlar gurrun berýärler. Türkmen halky Maktum Mulyny özüniň ar namasy, mertebesi, gayrat, umyt we patuq saýa. Altıgarliyew türkmeniň göz gonjy bolan Maktumly Pragynyň beýik şahsiýetine ýüzlenmän durup bilmändir. Edibilleşler Altıgarliyewiň Maktumly adly çeper filmini elbetde hemmämiz ol höwes bilen tomaş etdik. Şoň üçinem edibilleşler häzir biz size şu filmden bir parçany ýene bir edik size höderleýär. Dowam edýär. O nämedir iýmediler, toýdular. O nämedir uluguna koýdular. Ol kim eýdi? Dawanyndan toýdular. Şahyr bolsam ondan bile haber ver. Ol didardır. İğmediler, doydular. Ol namazdır. Kıyamata koydular. Nesimini davanından soydular. Birden salam olsun, cevap şeyledir. Berekella, Allah beyin merpilttir. Yani yine kim var? O nedir? Dervidesiz kaladır. Ol kömüldür, dervidesiz kaladır. Maktum Muly, enine şu sowaga cevap ver. Ol nedir? Ayağı yok, tavutyan. Ol yılandır, ayağı yok tavutyan. Roturdun olmuyor. O nedir? Adam ýalysı ya. Bedevatlar, adam yalısı ya. O nedir? Toprağı üstü sürünmez. Erenlerdir, delil bolup sürünmez. O nedir? Hiçbir doğru bilinmez. Şahir vurun şondan bir de haber ver. Yalan vururum, hiç şurada onu öğrenmez. Men näle bahtly. Türkmenistanyň halk artisti Altıgarliyew özüniň soňky töreden mukamyň Sır adly filmini görüp hem ýetişmändir. Ol bu filmiň soňky işlerini hassahanadan gatnap ýerine ýetiripdir. Türkmen sunnatyna bütün ömrüni, zihnini, güýç gaýratyny, ahlasyny bagş eden halipa şeýdip halkymyzyň aňyna baky ýaşaýar. Ýar mi? Hemme taýmyzy häzir başlaýar. Başlan.
başladı. Yine tebrik ederim. Yara yetişir mi hey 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 Kovuşur mi Mağruptan maşriğa yedinlenler hey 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 Aşık mağşuğuna yetişir mi Kovuşur mu Yarından ayrılan garip güller yar hey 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 Yine kahkah vurup yine kahkah vurup Gelme! Men aydım aytdım kalkacan. Ey Allah! Ey Allah! Kalkacan. Kalkacan. Ah dedim. Ne mulli? Ey tavu! Men agunumdan tursak oldum. Saatse ötü kovur yana sen. Namusuma dinleyip saklanıydım. Gör ne etti? Kalkacan. Yürüyün.
Altıgarlyň ulugydy. Kakam ömür muğallym ýaly bolýar. Hemme zat öwredýär. Yazmany, pozmany, surat çekmeni, kuşt oynamany. Kakam aydym aýtmany öwredýärdi. Radioda bir ýerde ýa türkmençe bir aydym bolsa bilýärdi. Dağlar başı duman duman deyip aydym aýdýardy. Ondan kakam her yıl tomusuna tejene verýärdi. Gidin däp desurlar öğrenin. Şutaýak barıp kak edýärdik. Kak öwrýärdik. Garpyzlar gaýnadyp sök edýärdir. Onu suw gutarýança onuň ýerde çemçe bilen ýanyň üstüne ýaýradyp uğurdup öwredýärdiler. Tokuda süýt urup şoň ýagyny meskesine aýrýardy. Şu zatlary hemmesini şu taýda öwrendik, şu taýda gördük. Kakamyň agasy Beyhan kakam. Naşy. Kakam İzmirden gelende hemişe sorýardy, bular nähili? Hani bir zat bilýärlermi, bir zat öwrenýärlermi? Beyhan kakamym diýär. Öýler tüweleme gowy. Kakam şu zatlary öwredip Beyhan kakamyň ýene bir doğun, kakamyň bir doğunu bardy. Olam ir aýrly. Aýaly galdy, kakamyň gelinejesi. 2 ýyl ýaşady şu taýda. Tejenne onuň kakam gelinejesini öýüne getirdi bärik aşawada. Bärde ýaşady ýarym ýyldagy. Onuň maýa enne saňa menden galan şaýlar, köpükler şu belegler senne gazyn diýdi. Men ona bolýar dedim gelineje. Inni şu men kakamdan Orazi gelinejemden galan zatlar. Ayetlerim film alanı şu aynen ecesi gıymenip ağlap yere vurup kıyhıryadı vay kıyh gitti. Üstünden bir toporsiri koyun geçiyor. Şu koyunları kakam yürükte gidip yeke öldü çobanlardan. Saylav alıp şu takip getirdiler. Şu koyundan dayılığı, ululuğu, münememe renkisine göre elbette öldü bilyendir de saylayan olsa. Şunda çoban diye bayağı şöyle. Sene kovulyana kim malı? Ondan ne mi bilmem, ne o doysana, sen kim ne mi diyene? Vaa baktımız var eken, neticemiz var eken seni görmeye deyiptir. Şu koyunları getiriptir beri. Türkmenistanyň halk artysty Şükür Kuliýew bagşlanan sahypamyz bilen dowam edýär. Mar şäherinde ýaşan Şükür Kuliýew 1966-njy ýylda kino rejissör Meret Atakanowa duşmadyk bolsa, türkmeniň gadymy agaç senetçiligi bilen meşgulanar ýörerdi belki. Meret Atakanow Şükür agany Marynyň badaryna öz eli bilen agaçdan ýasan haritlaryny satyga çykaryp oturan pursaty oňa gawat gelipdir. Şükür aganyň täsin ýüzi, dipleşi, bir degişgerligi rejissör hayrana goýupdyr. Meret Atakanow ýalbar ýakar edip Şükür agadan täze başlan filmine kiçijik bir keşipde çykyş edip bermek haýyş edipdir. Şükür aga ýatsa tursa Meret Atakanowyň ýan-ýan arabanyň ýoly atly çeperi filmine özüniň keşfini ýerine ýetirenip hiç wagt pikir etmändir. Şondan soň Şükür aganyň ykbaly hem kino sunugaty bilen ymykly baglaşyp gidipdir. Ol ömrüniň ahyryna çelli türkmen filmlerine nusgalarlyk keşpleriň ollarçasyny döredipdir. Onuň Ýuwaş gelin filmindäki ýerine ýetiren gaýnatasyny ýadymyza salanmazda ählimiz ýylgyranmyzy duýman galýas.
Selamünaleyküm Şaban ağa. Ve aleykümselam geçiver. Yine al getirin. Hey, handır vakalı getiriyen kahvenin bıravat mı? Han bar olan kavur çağırsana. Bolun anı saltırak. Yarın ne ağır yan? Gidiver de gidecek o zaman. Men bir vakit gidecektim lay. Gitsen yiyen sana dondurdu da. Hiç etiminin konuşup bulun o ağrı. 5 gün yapma tamarlık yıknamaktan başka işler yok. Bari bir vaktidan iyice ağırlık. Yer men onu neymi zogat verer. Biliyorum oğlum. Belki bu zaten bari kovuluğudur. Öyde erkeğin kendini ulturu baştan duydu ya şey. Erkek ünün hece ünür diyen nettirmelidir. Kaka. Men sana bir maslahat vereyim. Bu hakta sen katı kurulmuyorsun. Ne muttur? Sen ne ayılı hocayla mı tutuşu olabiliyor ahri? Yoksa Ben onu gözüme korkuturum. Neşeyle komşular, bizim gelinimiz şehirli de, geturlarımız bilyenlerdir. Eğer birden kımırlık ederse de, Maral. ayrı sana onu hiç verme. Sağlığınla sana maral, bizden sapıp gidecek yer olmaz. Şehirliliğinin ziyanı yok la, men özümüm şehirde telim edip kolluma. Ine alın sizden etçe kaçtın, gelinime onu etçe giyindirin, ha on giyimleri, bu da şayfetleri, bu on çoravi, bu yerde de yağlığı vardır. Sen olan saltırağı uğraşsana. Bak ayrılıydım sana. sen orada göz korkutuyan Sen ol. gülenmel mi? Beni özgetimde vardır. Menim özleyen ne derim? Yeri bu kısırdılan eskisini hemen verek. Bar vur o bu yerde yaşamaz. Men onu şehre alıp gider. Yakıtı ben bir gör. Ben ondan şunu, şehre alıp gidecekmiş, men seni karran çağımda maskar etmen için öttürmendim. Hadi bir yağlı. Selvi bu zatlar giyme de. Sen gürleme, senden sonralanak. Hadi bir köyüne giy. Giymese mecbur eder. Bizon şehirliğine vakıp durmar. Men giyemeyim şehirde dükkanın müdürü olup işleye. Eğer olsa giyimler giymese, bizim botağımızdan ayacığını etmez. Onun bilen seninle men yaşaşmalı oğlum. Hasan sen men gözelim, men yanıma gelirsin. Men sana köpten beri karışyan. Oh, hem rastlar bir sallım mıkam, köyüne sallım. Çoravi, yağlığı, Uğraş artık. seni. ...1988-yılda Şükür Ağa bilen Keçal kina filmini surata düşmek müessir etdi. Mar vilayetinin Lukmançılık yürütülüştirilen mektebini okuyan dövrümde kino rejissör Osman Sapar bilen Anatoly Karpukhin Keçal kina filmini esas keşfi yerine etiriyen gıydılar saylamana geldiler. Menim şu vat 16 yaşımdadım. Bizden sordular. Kim ulugulunu bilye, velosiped ulunup bilye deyip. Menim yerimden kalıp şu ulugulların barını 14-15 yaşımda ulunup bilyenmeni ayttım oları. Ondan başka da ya şu mektepteki moğlumlarımızın hem gollama bilen men häsiyetim gavat gelyenlik üçün meni teklif ettiler. Tekliften soň Osman Saparçy ile Anatoly Karpukhin bilen söhbetdeş boldum. Söhbetdeşlik neme arasında da olar men suratlanmadılar. Şeyden bir näçe gyz tutuşturkmanstan boýunça 70 ýaş gyz bolup biz Aşgabat şäherinäki kinostudiýa toplandyk hemmemiz. 70 ýaş gyz bolup bir näçe gün içinde synak etdiler. Soň näçe günden soň Osman Saparçy Anatoly Karpukhin yine täzeden ýerli gutladylar. Meni sen 70 ýaşyň içinde saýlanyň diýdi. 1988-nji ýylda okumam Aşgabat şäherine geçirdiler. Hem okumy dowam etdim, hem kino filme düşmäne başladım. Şonda men ilkinjide Şükür Ağa ile tanışdym. Şükür Ağa bilen ilkinji görüşmegime seretmeden biz derru öwrenişdik. Hamana diýersiň biz öňden bir öýde ýaşaýan ýaly, hakykatdan hem o meniň agtygy, o meniň atam ýaly. Şol ýaly derru öwrenişip gitdik.
Şu kurağa yaralsız ise şu kurağın o Ketçal kina filmi en sonki filmidi. Şu kurağa kän gurlamazdı. Şu kurağa az gurlayadı. Ilmidama yanına sazı vardı gıcağı. Şol az gurlayandı ilmidama az sözü düğünü köp nasihatlar berip bilýärdi. Şoňa seredip şu taýdaky menden başga da oynan artistler köp maslahatlar alyp bilýärdi. Ine mehriban ýerleşler, biz gepleşiňizden bu gezek sany geçirip torýas. Egerde biziň gepleşiňimiz siziň ada käne göwnüňizden turan bolsa, onu biziň bugun kiçeken häkmetimiziň ýerine düşdigi bolardy. Mehriban ýerleşler, biz şu pursatda ýene bir gezek şeýle halipalamyza hormat goýan, hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly arkadagymyzyň ilmi dama jany sag, ömrü zok bolsun. Goýmy dama ýurdumyzda parahatlyk höküm sürsin. Goy ilmi dama medeniyetimiz, sunnatumuz güllesin, gülaşsın. Hoşda olup mehriban ýerleşler. Ilmi dama sağlıkta, toýlarda görşeliň.